Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmäläşýär. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanyňly Berdimuhammedow yurdumyzyň baş arşatynda guralan täze ýyl dagranlygyna tanışdy. Hemem elem medeni diýenjaş merkeziniň ýanyna meýdançyda guralan bayramçylyk çärelerine gatnaşyjylaryň şatlyklaryna goşuldy. Assalamu alaikum hormatly prezidentimiz. Salam mehriban arkadaşım. Täze ýylyňyz gutly bolsun hormatly prezidentimiz. Täze ýylla we berk jan saglyk, uzak ömür, ýyl ýurt bähwetli işleriňizde rowaçlyklar arzu edýär. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Mehriban arkadaşım. Gelin ne varsa bahtiyar çağatıkların çıkışına tomaşa edelim. Sonra mehriban arkadağımız Bagtyar nesillerle birlikte täze ýyl arçasynyň daşynyň aýlandy. Bu ýerde Bagtyar nesillerimize mehriban arkadağımyň adyndan täze ýyl sowgatlar gowşurly. Jeýlekem çağlaryň haýşy boýunça hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň baş garçasynyň ýanyna ajaýyp bayramçylyk hormatyna ýadygarlyk turata düşdi.
görnüşler, mehriban vatanymyzyň geljek hataplanýan bagtyar ýaşlaryň degenjini, şatlygyny hatda belinde götürdi. Mehriban arkadagymyz çağalara täze ýylda bagyt olaryň gyşky din jaş mögümini netijeli geçirmeklerini, okuwlaryny üstünlük we körpeleriň isleg arzuwlarynyň amal bolmagyna arzuw edip bir ýerden ugrady. Sonra ýurdumyzyň söwda senazdarysyna, bagtyar nesillerimiň gatnaşmagyna täze ýyl bayramy nasibetli bayramçyk dawraty dowam etdi. Bu ýere bayramçyň baş gahramanlary, paýtagtymyzyň köp sanly ýaşaçyk raýatlar we mehmanlar ýygnandylar. Ertekleriň gahramanlary çeýlekem Aýaz baba we Garpamyk, bagtyar çağlary mehirli garşylap, ruhu güýji we batyrlyk alamatlanýan bar film nasibetli guralan bayramçyga gatnaşlar gutladylar. Bu ýerde täze ýyl nasibetli aýdylan gutlagy sözleri davranyň şowkuny hatda belinde götürdi. Hemmeler birik-birige ýaşy arzuwlar aýtdylar. Belinde ruha beslenen şadyan çykyşlar halkymyzyň häzirki döwürde arkada prezidentimiziň ýadywy tagallasy bilen ýösüşiň täze bilendligine çykan garaşsyz baky bir tarap Türkmenistana bolan buýsanjy alamatlandyrdy. Garaşsyz bir tarap Türkmenistan 2020-nji ýyly bir bitiw we agly bir maşgala bolup garşlaýar. Davranyň dowamyna bagtyar nesilleriň dürli dillerde ýerine getiren aýdym taýyl çykyşlary, joşguny tanışlary bu ýerde guralan davranyň şowkuny hatda belinde götürdi. Миллион алых роз. Из окна видишь ты. Кто влюблён и всерьез свою жизнь для тебя превратит в цветы. محرم روزی ای سنا دلم را بردی بازی و بازی ای سنا سر بی نازی محرم روزی ای سنا ای سنا Merim bolşýaly ýurdumyzyň ýaş nesilleri hakynda galady.
arkada prezidentimizin durumşa geçirgen siyasatynyň ileri tutulýan urudur. Şol siyasata laýyklykda taýdaşykly ösýän, bidin taýdan sagdyn, ýokary bilimli ýaş nesil terbiýelemäge, çağlaryň ýaşaş turmuş üçin iň gowy şertler öğretmäge aýratyn ünserliýär. Türkmen jemgyýetiniň ruhy gymmatlyklary, gadymdan gelýän dep desurlary we ahlak görelgeleri şol siyasatyň esasyny düzýär. Mehriban arkadağımyzyň belleşi ýaly ýurdumyzda çağlaryň taýdaşykly ösüşini ýola goýmak, hemde taýlygyny goramak we berkitmek ornuny döwlet tarapyndan ýygydylar arada edilýär. Hemde bir ýerler durumşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan orlarynyň bir bolup durýar. Şadyan çağlaryň dostlugy, paragatçylyk we bagtyarlygy wasp edýän şirin aýdym taýlary, ajaýyp tanışlary we beýleki çykyşlary bir ýerde guralan dabara aýratyn bayramçyk öwüşgüni çaýdy. Büyük zamanamyzyň ýokary dürejilik ruhuny dawarlandyrýan ýegsilmez şatlyk şowkuny çykyşlar ýatda galyjy pursatlar bilen goşdy. Toylar toya ulaşya, sağ ol arkadağımız, yürekler kaynar, coşya, sağ ol arkadağımız. В лесу родилась селочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Happy New Year, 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 Happy New Year. Yanılsın aydın, yollarımız aydın, ediz arkada, vatan berkarar, yürüngüngü, tədə aqdağı, yaş arkada, zigir zanımız, yaş arkada, şöhret şanımız, güllesin vatan, arkada bilen, tədə yılını, düşümlü olsun. Gelin qarış alalım, gelin tədə yıl gelin, şartlanalım oynalım, gelin tədə yıl gelin, töyüncü dostu yara, edi Türkmenistan'a, hoş geldin sen tədə yıl, bu bahtiyar diyara, tədə aqbaltı kuşlap, gelin tədə yıl gelin, arkada alkışlap, gelin tədə yıl gelin, ömü arkada bilen, adamlar batlı bolsun, tədə şöhret şan bilen, tədə yıl kutlu bolsun, tədə yılını düşümlü bolsun. Dawaranyň ahyrynda bagtyar nesillere arkada prezidentimizin adyndan Täze ýyl bayram münasibetli tüýjülük tortup aýlandy. Garaşsyz bitirip Türkmenistan 2022-nji ýyly bir bitiw we agdy bir maşgala bolup garşylaýar. Oý Täze ýylyň her bir güni nurany umyt arzuwlaryň amala aşýan, Täze üstünlikleriň, beýik işleriň ýylyny ulsyn. Täze ýylda watanymyzyň şöhrati hassa belinde galsyn. Şugun ýurdumyzyň saýtynyň dürli urgan Näme ministrliklerine 2022-nji ýylyň halkyň arkadagly zamana serip atlanylma münasibetli maslahatlar geçirildi. Täze ýylyň şygarynyň hemem nişanynyň tasdiqlanmagyna başlanan maslahatlarda edilen çykyşlarda her ýylyň halkymyzyň islegine laýyklykda atlandyrylmanyň, hemem oňy öz borçly nişanynyň bolmanyň, milletiň ady beriginiň, adamlaryň täze belentlikleri, üstünlikleri ulan gyzykylmalarynyň beýany bolup durýanlygy belenildi. Ýurdumynyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara Atnaşyklar institutyna Täze ýylyň baş şygarynyň ähmiýetine we onuň mazmunyna başlanan maslahat geçirildi. Hormatly arkadaşlarymyzyň başlangyjy boýunça her ýyly halkymyzyň isleginden gelip çykýan münasip at berilmegi, oň şygaryna milli ösüşiň täze tapganyň esasy ugurlarynyň öz beýany tapmagy, ýurdumynyň ähli ilatynyň watansöýçilik ruhunyň belinde galmagyna we her bir raýatyň ýurdumyza anyp barýan ýager türlü işlere şahsy goşun goşmagy bolan höwesiniň artmagyna aýratyn ähmiýetliler. Çykyş edenler mehriban watanymyzyň mundan meýlekde ösdirilmegine hemde dünýä derejesindäki awraýanyň ýoklanmagyna bitirýän äger türlü hyzmatlar üçin döwlet başlygymyza hoşallyk bildirip, halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň täze şöhratly işlere we beýik özgertmelere beslenjekdigini bellädiler. Şeýle çykyşlarda Täze ýyla milli ykdysadyýetimiziň ähli ugurlary bilen bir hatarda alam bilim we halkara gatnaşyklary ugurlaryny ösdirmek boýunça edilýän tagallalaryň durmuşa geçirilýän giň gerimli meýnamalaryň oňy netije berýäni bellenli.
Maslahatyň dowamyna milli liderimizin ýol başlygyna amala asyrlayan atly işleriň halkymyzyň ýaşaýyş durmuşynyň derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilendigi belenildi. Şunun bilen baglykda öňde durýan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmekde hormatly prezidentimiň ötüşleri beslenen içeri we daşary siýasatynyň möhüm orny eýilýändigi barada aýdyldy. Şonukda Mehriban watanymyzyň parakatçylykly ösüşi we halkymyzyň asly işleriniň rowaşlyklary beslenmek ornuna zerur tagallalar edilýär. Her döwürde Mehriban arkadamyzyň paratatly ýol başlygyna ykdysadyetimiň ähli puwdoklary saýlaşyk ösüş ýoluna düşdi. Şunun bilen baglykda halk hojalygynyň ähli ugurlaryna düýüp özgörtmeler maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, ykdysady ösüş bilen bir hatarda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagyny şertlendirýär. Çykyş edenleriň beýleşleri ýaly 2020-nji ýylyň şygarynyň mazmuny halkymyzyň erketliginiň beýanydyr. Hemde döwlet başdanmynyň watanymyzyň üstünlikleri bilen günnün-güni baglanyşykllar. Şeýlelikde ýurdumyzda ýaýwanlanýan giň gerimli işler amala asyrlayan özgörtmeler durmuş ykdysadyň ösüşiň baş şertini emele getirýär. Maslahatyň ahyryny gatnaşyklaryň hormatly prezidentimiň adyna kabul eden ýyllanmasynda ata watanymyzyň hassa gülläp esmeginiň halkymyzyň bagtyarlygynyň beýikligini alyp barýan äger türlü işler üçin hormatly prezidentimize hoşalyk sözleri giňden beýan edilýär. Ýurdumyzyň bilim ministrligine Türkmenistanyň ilim, bilim, saglyk goruş, sport, ýaşlar we jemgyçilik guramalar toplumynyň maslagady boldy. 2020-nji ýylyň halkyň arkadagly zamanasy ýyly atlandyrylmagy münasibetli geçirilen maslagatda edilen çykyşlar ýokary watançylyk ruhuny betlendi. Çykyş edenler 2020-nji ýylyň şygarynyň şöhratly peýdarlarymyň döreden milli ýörelgelerini, ýagşy desurlaryna laýyk gelýändigini, oň häzirki döwürde hormatly prezidentimiň ýollaşylygyna amala asyrlayan durmuş siýasaty bilen aýrylmaz baglanyşyklydygyny tadylar. Asyrlar aş gelýän asylly ýörelgeler häzirki döwürde hormatly prezidentimiň içeri we daşary siýasatynyň esasy ugurlaryny öňüne jemleýändigi bellendi. Maslahatda çykyş edenler täze ýylyň başlygarynyň mazmunynyň döwürleň we nesilliň ara baglanyşygyny öňüne jemleýän milli gymmatlyklar bilen baglanyşyklydygyny aýtdylar. Muňa özi ýurdumyzyň ilatynyň, aýratynda ýaşlaň, garaşsyz, hemişelik beýtarap Türkmenistan watanymyza bolan çäksiz buýtanjyny we söýgütini artdyrýar. Şeýle de ol ösüp gelýän ýaş nesilleri watantöýçilik ruhuny terýelemekde aýratyn ähmiýetlidir. Çykyş edenler döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugru hökmüne ilim, bilim, saglyk goruş, sport ugurlarynyň ösdürilmegini, ýaşlyň jemgyçilik guramalarynyň alyp barýan işleriniň netijeli häsiýete eýe bolmagyny, hormatly prezidentimiň alyp barýan işleriniň görülemekde bolup durýandygyny tadylar. Muňa özi dörejlikli zähmet çekmek, dürli ugurlara häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalaryny ornaşdyrmak, sanly ulgamy ösdürmek boýunça ýaýwanlandyrylan giň möçürli şäherliň içiň häsiýete eýe bolmagyny şertlendirýär. Ýaşda helen ýüze çykmagy, ähmiýetli ilmi işleriň höwetlendirilmegi, şeýle de ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgeleriniň berkidilmegi, hormatly prezidentimiň ýollaşylygyny durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Bu ýerde ugurlaryň maslagada gatnaşylan çykyşlary 2020-nji ýylyň şygaryna bagyşlanan dawra bilen utgaşmagy çäreň ähmiýetini hassa belende götürdi. Dawra gatnaşylar hormatly prezidentimiň adyna ýyllanma kabul edip, halkymyzyň durmuşynyň abadançylygy hemde ata watanymyzyň rowaşlygy uğruna alyp barýan köp taraply işler üçin döwlet başdanmyda tüýsürekden hoşallyk bildirdiler we öz öňlerine durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmek uğruna ähli zerur tagallalaryny, gaýry majaklyklaryny anandyrdylar. Ýerde guralan sergi hemde ýanglanan aýdymsalar bagtyarlyk döwrümiziň waspyny ýetirdi. Türkmenistanyň oba hojalyk toplumyna geçirilen halkyň arkadagly zamanasy berkararlygyň, bagtyarlygyň we beýik ösüşliň dawralanmasy atly maslahat hemde aýdymsaly dawralşary 2020-nji ýylyň halkyň arkadagly zamanasy ilip atlandyrylmagyna bagşlandy. Maslahatda çykyş edenler milli ykdysadyetimiziň ähli ugurlaryny bolşýaly, o sena toplumyny gazanlayan üstünlikliň milli liderimiziň ady bilen berk baglanyşyklydygyny tadylar. Belenşýaly toplumyň ähli düdümleriniň ösdürilmegine, olary häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalarynyň, ilmiň gazananlarynyň we sanly ulgamy ornaşdyrylmagy, döwlet başdanmynyň paratatly ýollaşylygyny durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýar. Mehriban halkymyzyň gowy nesle we öňe süren teklipleri esasyna 2020-nji ýylyň halkyň arkadagly zamanasy ilip atlandyrylmagy, mehriban arkadagymyzyň ýollaşylygyna, ykdysadyetimiziň ähli ugurlaryna amal bolýan beýik işlere hoşallygyň, arkadagy prezidentimize bolan beýik hormatyň aýdyň nişanydyr. Muňa özi dörejlikli zähmetiň hödürini görüp ýaşaýan halkymyzyň agdy berliginiň, bitewliginiň we milli liderimiziň daşyna mäkem jewitleşendiginiň beýanydyr. Häzirki döwürde ähli ugurlarda bolşýaly, o sena toplumyna ägirt uly özgörtmeler üstünlikli durmuşa geçirilýär.
Bu bolsa ýurdumyzda ýylyň ähli patyna azyk bolşulugynyň bazarlarda dürli önümliň üçünçiliginiň berkidelmegine giň ýol açýar. Matlagata çykyş edenler yerliň hasyllygyny artdyrmak, oň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, şeýle-de kärennesi daýhanlara ýakyndan ýardam bermek, dünýäniň öňde barjy önüm önürjileriniň kuwatly tehnikalaryny satyn almak bilen baglanyşykly meseleleň arkadagy prezidentimiň hemişelik üns merkezine saklanýanlygyny, bu işleň bolsa obu huzurçylary beýgi işlere ruhlandyrýanlygyny aýrat etmelidiler. Maslahatyň dowamynda ýerine ýetirilen aýdym sağly çykyşlarda da Mehriban arkadagymyň beýgi işleri hemde halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň buýsançly wagty belentlen ýanglandy. Milli iqtisadiyetimiziň toplumlaryna we ministerliklerde geçirilen maslahatlaryň aýdym sağly çykyşlary bilen utgaşmagy, ýurdumyzda tutuş halkymyz ähmiýetli beýgi işleriň üstünlikli amala aşyrylmagyna hemme taraplaryň esasy çemeleşilýänligini görkezdi. Muňa halkymyzyň arkadagy prezidentimiziň ýollaşylygyna amal bolýan asly işlere bildirilýän hormatyň aýdyň nişanyny urildi. Soňra maslahata gatnaşyjylar arkadagy prezidentimiziň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Türkmenistanyň umumy bilim berýän edaralarynyň okuwçylarynyň arasynda Eli Görkü Hünär atly dürüjülük bäsişigi bayramçylyk çäherleriniň üstüne getirdi. Täze bayramynyň davralaryny goşan çäre ýokary guramaçylygy besenli. Berkara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ýaş nesli milli gymmatlyklarynyň esasyna terbilemek, ýurdumynyň mektebe okuwçylarynyň tebigy zekinlerini ýüze çykarmak, halkymyň nesilden nesile geçirip, sünnälen, sungo derejesine ýetiren senetçileriniň we sungotunyň görnüşlerini ýaşlaryň arasyna giňden wagt etmek, bu bäsleşiň esasy maksadyny urly. Her bir ädemi, her bir maksady öňden görjülükli pikirleri ýogarylan hormatlar kadamynyň nusgaly kitaplaryna hemde 2021-nji ýylyň 1-nji sentýabryna talipler we okuwçylar bilen geçiren umumy watançylyk sapagyny beýan eden türkmen halkynyň müňýyllyklaryň göz başalyp gaýdyan milli mirasyny hemde maddi gymmatlyklaryny gorap saklamak, olary wagt etmek we geljeki nesillerimize ýetirmek häzirki döwürde esasy ugur bolup durýar. Ýaş nesli milli gymmatlyklarynyň esasyna terbilemek, ýurdumynyň okuwçy ýaşlarynyň tebigy zekinlerini ýüze çykarmak, ýaşlary hünärlere urgutdurmak, olaryň ukyp dur başlanyklaryny açyp görkezmek, döredijiligi sunuwata bolan höwüslerini hassa artdyrmak boýunça amala aşyrylýan işler bäsleşikde öz beýany tapdy. Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watan ýeri ýurdumyzda ulu üstünlikler, şahatlykly ýeňişler bilen jemlenýär. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar taliplerim şu döwürde onlarça dörejilik we almy bäsleşikleriň ýeňjileri bolup, belen sepetler eýlediler. Ýylyň dowamyna görkezden ýokary dörejilik işçiligi üçin ýokary goý mektebiniň 3 sany talebi hormatly prezidentimiň ygran eden Türkmeniň altyn asary bäsleşiginiň ýeňjisi boldy. Şeýle-de institutyň miras folklor tansopory we awraýly bäsleşiginiň ýeňjisi boldy. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talipleri Halipa muallimleriň ýol başlygyna halkara ders bäsleşiklerinde işçi gatnaşýarlar. Russiýa Federasiýasynyň Ýerüzet Ilmi Merkezi tarapyndan gurulýan halkara internet online ders bäsleşiginde dörli dersler boýunça Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň 18 talibi we bir muallimi ýeňji boldy. 2021-nji ýylyň noýabr-dekabr aýyna geçirilen halkara internet bäsleşiginde amsanperwer ugurly dersler boýunça ýokary goý mektebiniň 7 sany talibi 1-nji, 2-nji we 3-nji ornlara münasip boldylar. Ýaşlar üçin döredilýän ýokary şertler bolsa, talip ýaşlary hassa öňjeli okamaga döretmäge ruhlandyrýar. Berqarar döwletimiň bagtyarlyklaryny hormatly prezidentimiň başçylygyny ýurdumyň ähli puduklaryny uly üstüşleri özi görşürýär. Hormatly prezidentimiň taşyrklaryny uralýan önüm önürjilen alyp barýan işleri ruwaşlyklara besenip, döwlete daxily kärhanlar hemme telekaşlar tarapyndan önürleýän önümleri dünýä ürünlerini dogry laýyk gelýär. Ýokary taraplara gabat gelýän şeýle kärhanlaryň katarynda Türkmenistanyň owu hujuluk we daşky uşagy gorumak ministriniň et hemme süýt önümleri birleşigine degişi bolan şoklat önümleri bölümini şeýle-de süýt ýapyk görnüşli paýdary jemgyýetini görkezmek bolar. Türkmenistanyň owu hujuluk we daşky uşagy gorumak ministriniň et süýt önümleri önümçilik birleşigine degişli bolan şoklat önümleri bölüminiň hemde süýt ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň önümçilik binýady barha giňýär. Etüdi önümleri önümçilik birleşigine degişli bolan şoklat önümleri önümçilik bölümi birleşigiň şoklat önümlerini öňermekdäki mümkinçiliklerini hasartyrdy. Bu bölüm esen döwletleriň et önümlerini gaýtadan işleýän kämil innovasiýon enjamlary bilen öpjün edilenler. Bu enjamlaryň kömegi arkaly sygyr we towuk etini uwamak, garamak we döwrewap gaplara gaplamak işleri ýokary hil derejesinde ýerine ýetirilýär.
Ýokary tehnologiýaly enjamlarda gündelik taýýarlanýan şöhla dönümleri bir ýerde oturdulan huwatly peşler arkaly belli bir derejedäki gyzgynlykda bişirilýär hemde kakadylýar. Bu bölümlerde daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutup bilýän şöhla dönümleriniň 20den gowrak görnüşi öňürlýär. Esasy bellemez zatlaryň biri de owy hojalyk we daşky uşaw goramak ministrlarynyň etdiýi dönümleri önümçilik berleşigine degişli bolan şöhla dönümleri bölümini ýurdumyzda ulus şahatlyk şowkun bilen bellenilýän täze ýyl bayramçylygy münasibetli täze ýyl öwüşgünni täze şöhla dönümleriniň öňürlýänidir. Täze ýyl bayramçylygynyň bayramçylyk saçaklarynyň bereketini artdyrýan bu şöhla önümlerine bolsa härki wagtda isle barhartya. Döwrova batlar bilen atlandyrylan, gaýnadylan, kakadylan hemde ýarym kakadylan şöhla önümleri ýurdumynyň önüm öňürjileriniň arasyna geçirilýän sergilerde de ýokary hil derejesi bilen tapatlanýar. Etdiýi önümleri önümçilik birleşiginiň şöhla önümleri bölümi öz öňürýän bäsleşige ukyply şöhla önümleri bilen ilad arasynda meşgullygy eýedir. Bir ýerde taýýarlanýan şöhla önümleriniň hiliniň ýokary bolmagyny gadanmak maksady bilen şöhla önümleri taýýar önüm görnüşine getirilýänçe tehnologiýa işleriň ählisi ýürüte barlykany bölümniň hünärmenleri tarapyndan bir gözleşikde saklanýar. Süýt ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti işlerini şowunyň talabyna laýyk goramak bilen täze sepketleri tarapyndan barýarlar. Olar hormatly prezidentimiň tawşyryklaryndan oralyp ilaty ýokary hili azyk önümleri bilen ygtybarly üçin etmeklige özleriniň münasip goşantyny goşýarlar. Ýokary hili arasy azyk önümlerini öňürmekde süýt ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine netijeli hemde gözlegli işler alınıp barlýar. Hormatly prezident bilen milli ýygtymaň esasy ularynyň biri bolan hususy ulgamy ösürmek bardaky aladalardan ruhany tähmet çeken ýurdumyň iş öwürtelekeçleri berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe iş öňürjiliklerini hasam artdyrýarlar. Häzirki döwürde öz öňürýän kandidator önümleri bilen adagan kärhanalaryň biri Marşa şäherindäki hojalyk jemgyýetidir. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçler Birleşmesiniň azat bolan bu hojalyk jemgyýetiniň kärhanatyny öňürleýän süýjü kökü önümlerini de halkymyzyň islegi barhartýar. Mehriban arkadamyzyň hususy ulgamynyň erkin ösmegi barada edýän bimeçler aladalary we hususy önüm öňürjileri berýän kömek turgollawlar netijesinde ýurdumyzyň içerki bazarlaryny önüm bolçulugy emele getirilýär. Hususy kärhanalaryň önümçilik kuwaty ýokarlanyp, halkymyzyň toý saçaklarynyň bedegi bolan azyk önümlerini öňürmekde ýokary iş netijeleri gazanylýar. Ýurdumyzda azyk önümlerini öňürýän hususy kärhanalaryň we hojalyk jemgyýetleriniň sany bolsa ýyl saýyn artýar. Şeýle kärhanalaryň biri Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçler Birleşmesiniň agzasy bolan Marşa şäherindäki hojalyk jemgyýetidir. Bu hojalyk jemgyýetiniň kärhanasy Kilwan harit nişany süýjü kökü önümlerini öňürmekde. Welaýetde öňde barjy kärhanalaryň hatyryna tanalýar. Bu ýerde önümçilik bölümleriniň bir neçesi bolup süýjü kökü önümlerini öňürýän döwrewap daşar döwletleriň kuwatly tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilipdir. Bu enjamnyň kömegi arkaly kärhanada banan, limon, portakal, şeýle-de başga da bir neçe mewe önümleriniň tagam berilen hurşly, şekerli kökeleriň, hemem petir kökeleriň we wafliniň 45 goloý görnüşi öňürlýär. Günnelik öňürleýän süýjü kökü önümleriniň tagamy hili we haritlik derejesi babatda daşar ýurtlarda öňürleýän haritlardan birjik MPC-ligi hasam gowunyrjydyr. Täze ýyl bayramçylygy münasibetli içerki bazarlarymyzda süýjü kökü önümleri bilen öpçün etmäge, münasip goşant goşmak kärhanada zähmet çeken işgärleriň esasy baş wezipeleri bolup durýar. İş öwürtelekeçleriň öňürýän döwrewap önümleri ýurdumyzda geçirilýän azyk önümleriniň sergilerine de münasip orna eýe bolýanyny aýratyn bellemek gerek. Olaryň çeken päk zähmeti hemem öňürýän durly görnüşli kandidator önümleri bolsa, halkymyzyň toý saçaklarynyň bereket bolçulugyny artdyrýar. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda önüm bolçulugyny öpçün etmek barada edýän aladalaryndan ruhlanyp zähmet çekýän hususiýetçiler geljekde de kandidator önümleriniň täze görnüşlerini öňürmekligiň üstünde işleýärler. Häzir günlerde geçirilýän ýarşlar täze ýyl bayramynyň şäherlerine goşýar. Kämilleşmek, tejribeleri artdyrmak sport bäsleşiklerine esasy wezipe urlýar. Bu ýagdaý ýarşlaryň gyzykly bolmagyny öpçün edýär. Ýokary guramaçylyga wetsenýän sport bäsleşikleri usatlyň kemaly gelýändigini aşkar edýär. Sport we ýaşar täze ministrliginyň meýnamy esasyna basketbol boýunça ýetkinjekleriniň arasynda paýtatymyň birinjiligi uğruna tamamlanan açyk ýarış çekileşlik häsiýeti bilen tapatlandy.
Aşgabat şeýlerin sport we ýaşlar teatraty baş müdürlüğiniň guramagyna geçirilen ýarış türgünleriň taýýarlygynyň ýokary derejesini tasdiklady. Her bir duşukda ýeňişe bolan ihlas aýdyň duýuldy. Oýunlar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berdi. Duşuklar türgünleriň kämilleşmegine ýardam edýär. Çekilişli oýunlar tejribe toplamak babatda da ähmetlidir. Ustaatlyk artdyrmakda öz boşly mektebi öwürleýän ýaşlarda itaat güýpe ýokary netijelerge gadanmak bolup durýar. Aşgabat şeýlerin sport we ýaşlar teatraty baş müdürlüğiniň guramagyna gylşlaşmak boýunça paýtatymyzda tamamlanan ýarış ustaatlary ýüze çykardy. Aşgabat şeýlerin birinjiligini almak urnaky ýarış türgünleriň ustaatlygynyň artýanyny görkezdi. Çekilişli sport bäsleşge milli ýarışlarda türgünleriň öz boşly taýýarlygyna urly. Sportun bu görnüşiniň barha meşgullygy eýi bolmagy aýratyn bellälikdir. Belli bir derejede kämilleşmeň peýdaly orna öwürleýän sport bäsleşikleri her bir türgüniň başlanygyny kesitlemekde möhümdir. Ýaş geljegine umyt bildirilýän türgünleriň köpdigini äşkär etdi. Her bir türgüniň ýeňişe bolan ihlasy ýaşyň gyrykly bolmagyny üpjün etdi. Hormat alman urso ýurdumyň raýatyna we paýtagtyň Aşgabatda 29 dekabrda saat 20-den 30 dekabrda saat 20-şe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty ulunyň bergen habar bilen tanışdyryň. Balkan ulaýatynyň ütkaplan utgar bu nordan teleskonto 8-13 metre ýetýän şymal utarym. Howa gijetini 2 gradus soğuklugyny 3 gradus ýetýän baýry. Gündüzini 10-15 gradus kenary etraparyna 3-8 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyny ütkaplan utgar Demirad bu nordan teleskonto 8-13 metre ýetýän şymal utarym. Howa gijetini 3 gradus soğuklugyny 2 gradus ýetýän baýry. Gündüzini 8-13 gradus maýly bolar. Marula ýetýän ütkaplan utgar bu nordan nordan teleskonto 7-10 metre ýetýän şymal utarym. Howa gijetini 3 gradus soğuklugyny 2 gradus ýetýän baýry. Gündüzini 11-16 gradus maýly bolar. Liverpool ýetýän ütkaplan utgar bu nordan teleskonto 7-10 metre ýetýän şymal utarym. Howa gijetini 4 gradus soğuklugyny 1 gradus ýetýän baýry. Gündüzini 9-14 gradus maýly bolar. Daşowul ýetýän ütkaplan utgar Demirad bu nordan teleskonto 7-10 metre ýetýän şymal utarym. Howa gijetini 5-10 gradus soğuk, gündüzini 4 gradus soğukdan 1 gradus ýetýän maýly bolar. Paýtatyn Aşgabatda ütkaplan utgar Demirad bu nordan teleskonto 8-10 metre ýetýän şymal utarym. Howa gijetini 1 gradus soğukdan 1 gradus ýetýän baýry. Gündüzini 8-10 gradus maýly bolar. Ýurdumyň dekabr aýynyň 30-yna magnet gaýtasynyň goşup täsirli bolmagyny aşlar. Edil vatandaşlar kış pasyny howanyň derejesiniň petelýäniň nazarlap, pasylyň aýatynyklaryna laýyk taýinmegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tozun börüşikleriniň katydan 4 oturum artmagy bilen baglanşykly howanyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsyl täsirleriniň öňlenmek maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maksat berýär. Mehriban ýaşar, bulary berk berjaý seňede ýylyň islerini pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşinde jemleýäs. Berqarar döwletimiň bagtyrlyk toruny ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýärsine. Ähli ötüşleriň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, edil ýaşar.